Garaşsyl Baky we tarap Türkmenistan Bedew Watly at Muradyn mekandiýan şygary 2026-njy ýylyň ilkinji aýyna il günümizde gowandyrjy hoş habaryň ýaýramagyny ýylymyň üstünliklere wetenjekdiginiň bu şykçysy hökmünde kabul edip bolar. Şol üstünlikleri akaltaka bedewlerimiziň öňe tarap okgony bady bilen deňeşdirmege ýerliklidir. Çünki ilkinjilige münasip bolmak üçin bady depkine eýe bolmak zerurdyr. Ýylyň ilkinji aýynyň bu üstünligine de ilkinjilik maksatdyr. Sebäbi bu üstünlik Garaşsyl Baky we tarap Türkmenistan Bedew Watly at Muradyn mekan diýen şygarly ýylymyň ilkinji üstünligidir. Özü de şygaryň mazmunyna münasip bedewlerimiz bilen baglanşyk eýe bolan ul üstünlikdir. 2026-njy ýylyň 16-njy 25-nji ýanwar aralygyna Monaco knýazlygynyň Monte Carlo şäherine 42-nji Monte Carlo halkara sirk festiwali geçirildi. Oňa ýurdumda wekilçilik edip Türkmenistanyň prezidentiniň ahaltaka açylyk toplumynyň galkynyş milli at üstündäki oýunlar topunyň hemde Türkmenistanyň döwlet sirkiniň wekilleri hormatly mehman hökmünde gatnaşdylar. Halkara festiwalın şäherlerine geçilen dawaraly şäherinde ýurdumyň galkynyş milli at üstündäki oýunlar topunyň sirk sunatyna uly goşandy üçin Türkmenistanyň döwlet sirkiniň wekiliyetine Monakanyň bütün dünýä sirk festivali hemde Ýewropa Sirk Assosiasiýasy tarapyndan halkara şahadatnamalar gowşurly. Ýurdumyň meşhur topunyň geçen ýyl şeýle awraýly halkara gözden geçirilişine bu ýyl bolsa oňa topunyň hemde Türkmenistanyň döwlet sirkiniň ýol başlarynyň hormatly mehman hökmünde çagyrylmagy Türkmenistanyň sirk sunatyna ýetilen sekbetleriň dünýäde ikrar edilýändigini alamatlanýar. Berkarar watanymyzda täze taryhy ýamda hormatly prezidenti bilen parasatly başlanmagyna milli medeniýetimizi we sunatymyzy ösdürmek, dünýäde giňden wagt etmek boýunça giň gerimli işler durmuş geçirýär. Şundan sunatyň dorly ugurlary bilen bir hatarda milli sirk sunatynyň ösdürmegine de möhüm ähmiýet berilýändigini bellemek gerek. Ýergelerine bellesek, bu topar 2007-nji ýylda türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gahrman Arkadamyň tagalaty bilen döredildi. Ýurdumyň sirk sunatynyň ösüşinde galkynyş milli at üstündäki oýunlar toparna uly orunda geçirler. Bu topar dünýäniň dorly ýurtlaryna çykyş edip sirk sunaty boýunça bir näçe awraýly halkara baýraklara şolfany 2013-njy ýylda Russiýa Federasiýasynyň Moskwa şäherine geçirilen Idol bütün dünýä sirk sunatynyň festiwalyna 2014-njy ýylda Italiýanyň Latina şäherine geçirilen 16-njy halkara sirk festiwalyna 2015-nji ýylda Hatay Halk Respublikasyna geçirilen sirk sunatynyň 2-nji halkara festiwalyna 2016-njy ýylda Gyrgyz Respublikasynyň Çolpanata şäherine geçirilen Sarwadarlaryň 2-nji bütün dünýä oýunlaryna baş baýraklara münasip boldy. Bu toparyň 2018-nji ýylda Russiýa Federasiýasynyň Sankt-Peterburg şäherine ilkinji ýerde geçirilen Fontonkadaky sirk sunatynyň 1-nji halkara festiwalyna altyn gaýatana, altyn heýkeljige münasip bolmagy Türkmenistanyň halkara sport awraýyny belinde götüren şatlykly we buýsançly waka berli. Türkmenistanyň şäherlerinden daşarda da ören meşhur olan bu topar milli medeni mirasymyzy yer ýüzünde giňden tanatmaga uly goşant goşýar. Hemde ýurdumyzda ýaýwanlanyrlan dawaralarda we şany seneler münasibetli gurulýan medeni köpçülikleriň şäherlerde çykyş edip olaryň ähmiýetini we derejesini belinde göterýär. Ajaýyp bedewleriň gözelligi we çeýeligi, şeýlede çapyp barýan atyň üstünde dorly çalışmaly hereketleri ýerine ýetirýän ýigitleriň ussatlykları tomoşaçylarda ýatdan çykmajak täsirler garýar. Garaşsyl Baky we tarap Türkmenistan Bedew Watly at Muradyn mekan diýen şygarly 2026-njy ýylymyň ilkinji aýyna da halkymyzda şeýle şatlykly wakalaryň dowamata atarlýanyna şaýady bolmak nesip etdi. 16-njy 25-nji ýanwar aralygyna Monaco knýazlygynyň Monte Carlo şäherine geçirilen Nowotdaky 42-nji Monte Carlo halkara sirk festiwalyna bu gedek hormatly mehman hökmünde gatnaşan galkynyş milli at üstündäki oýunlar toparynyň we döwlet sirkiniň ýol başlary ýurdumyň galkynyş milli at üstündäki oýunlar toparynyň sirk sunatyna uly goşandy üçin Monakanyň bütün dünýä sirk federasiýasy hemde Ýewropa Sirk Assosiasiýasy tarapyndan gowşurylan halkara şahadatnamalaryny bu ýyl kabul edip watanymyza dolanyp geldiler.